Mağda salam. Mehriban aydım sağ söýüji dinleýijilerim. Sizen gelýän Leyli Matly aýdymy atmetgalaryny görýän TikTok'ta wideolar günü bilen mäsleşýär. Diýseň begenýän aýdym çykaranmaýam 2 gün boldy. Ýa wideolar bolsa 300 goýlap barýar. Kontrolly seredýän. Begenýän sağ bolun aýdymy gowy kabul edeniňiz üçin. Bular ýaly ulada garaşmadym. Kiçijek edýän adamyza ullahan baha berýäniňiz üçin mehriban müştaklarym size sag bolsun aýdýan. Şeýle-de men üçin şunu iň gowy günleriň biri boldy. Sebäbi aýdymyň eýesi Halipamyz Leyla Şadyrdyýowanyň özü ýollaşma jaňadyp maňa aýdymy gowy ýerine ýetirenligim hakda aýdypdyr. Şeýle-de şumada çäne oň aýdymlaryny aýdýanlaryň içinde iň gowuran menki bolanyny aýdypdyr. Ýene bir zat ýadymdan çykypdyr. Halipamyz ýollaşma amala bilen gurlaşdyr, meni akşam öýüňe baraňda diýipdir. Men oňa akbata berjek diýipdir. Halipalaryň özünden akbata almak, şular ýaly sözi özünden eşitmek, sorap almak däl, öz ýüreginden men şeýle akbata berjek saňa diýmeginiň özü men üçin ullakan bat. Şular ýaly sizen geljek atmetgelere ýeni garaşýan albomyň 3-nji aýdymam siziň gowunuňyza ýarar diýip umyd edýän. İsterim ki yeşinem, hoş sazın hoş sakasın. İsterim ki yeşinem, bulanar, mehriban san bulanar. Değiller dudaklara, çağlarım koy bulanar. Bulanar, mehriban san bulanar. Değiller dudaklara, çağlarım koy bulanar.
Sen bulasın, amanım beni kalasın. Kim seversen bulasın, amanım beni kalasın. İsterim ki yeşilem, hoşçakalın hoşça kalsın. İsterim yeşilem, hoşçakalın hoşça kalsın. Kulalar ay kulalar, mehriban can kulalar. Değirenin laflara, şalvarım koy kulalar. Kulalar, mehriban can kulalar. Değirenin laflara, şalvarım koy kulalar. Konurun tursuguna giyiptir o. Şobrat. Adayım söylüyor. Getir bir şunu bir bu koysan işte. Смотри. Bular McGregor'un soğudu. Bu da Habib'in soğudu. Şimdi bu böyle kim aylap böyle. Yıllar aylap böyle abi. Gel verik. Barman. Kop şeyle çıkmadı. Yani o. Yine. Yıkılıyor. Beter angri uklon berme. Ya bu çalış aylanan taraf. Şu gelin hem için milli vaktlar geçişyaptı. Serdar fikrin. Evet, millilik nişanı. He? Yine milli vaktlar geçişyaptı. Ben bunlar geçişyaptı. Benim için böyle yapar. Allah yarabbim bir şey. Ya dur Serap. Saatlarına bakayım, bir gedek ölüyer, yılgırıp gündemin öldürüp yaşar. Müddete yetmeyen ki dünyadan doyman, tevap tapıp her vur purdadı toylan. Murat övez bugün ne koyman, diyeceği koğuşuda taat saldırıp yaşar. Hormattan payazın uludur kiçik, büyük geçmiş suyun ak gelecek için. Bir nedenler rıfkal kişiyin, ecideğinin yerden kaldırıp yaşar. Dan gayrata lezzet verir bilbilim, novat var yerinde gürletin dilim. Yerde olmaz, yer doymaz mehrivanlar var dedim bilen. Ovadan dünyanı, ovadan marini, ne olur piyazan, zanına tavır, kutlu olsun. İnşallah gönlünüze yarar, kilibim çıkan ok, aydımım çıkıdaca, sadanılımıdım dinlen onun tevil aydımı, ayratin ovadan yaşartı için. Vay ye! Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all Hadi vur, ve vur. Adaşan, senin çağırıyor, formasını.